Pygy Tagan diýip bir ajaýyp satirigimiz bardy. Gum obasyna barypdyr. Dördöýli gum obasy. Myhman bolupdyr bu ýek. Ol äpişeden seretdi ol bir sakalyny topuň tüssesi ýaly edip biri, bir ýaşululaň biri. Gelen motordan soraýar diýýär, Tapmadyňmy? Ýene-de tapmadyňmy? Şulaň tapmadymy, tapdymy näme-aý diýipdir-de öý eýesine. Aý, şu gelin edindi, gün ýaşap barýa. Indem nika gyýmaga-da molla tapylanok, mollalar gidipdir Alla gorra. Bar şoňa aýt, men özüm nika gyýbilýän diýdim diýýä. Geldi diýýä, gar eder bolup. Myman jan, nika gyýbilýäňmi diýdi. Gaty bek gyýandyryn. O dünýe, bu dünýe. Başga bir dünýe bolsa-da aýrylyşmaýarlar diýdi. Ýöne bir oturgyja iki sany heleý kökesi alyp berjek bolmagyn, men nikahyma goýun alýandyryn diýdim diýýär. Wah, guzsy bilen bereýin diýdi diýýär. Şeýdärin, şeýdä ýogsam ýeke özüm mälär duraryn diýdi. Nika ömrümde gören zadym däldi. Bardym bir bilýänje dogalammy okadym bol Çiňňerilişip otyrlar diýýär adamlar gummulla. Aýna şular bileslerem ýokla diýip bula gulagyny nemerämi burnuma salybrak burunlyk adam da Pygy Tagan diýilýär. Pahyr. Bismillarrahmanirrahim. Be, ne, dermanyň adyny sanaýyn-laý diýipdi. Bismillarrahmanirrahim. Sitromellezine pentalini sulfademezin. Tetretseklini dimitrol. Onam gutardy diýýär. Öýde dört-bäş sany dermanyň adyny bilýäs diýýär. Şony ulanýan dermandan. Ondan burnuma salybrak maşynyň zapçasyna geçdim diýýär. Bismillahirrahmanirrahim. Gülşetellezine sibecellezini tormoznaý kolotnat. Eý bir bir çoluk bir luk gorup gözüme çiňňerilýär diýýär. Nebitdagda mehanigiň kömekçisi bolup işläp gaýdypdy-da diýýär. Zapçasy bilýär diýýär. Şu doga okanok, şu zapças aýtýar diýip diýýär, çiňňerilýär diýýär. Satjak bolýar diýýär-dä meni. Şoňa seredibräk, Gülşetinlezin, Swejellezin, otur deýýus guzusy seňki. Ýylgyraýt diýen eret. Ýöne guzusy gitdi diýýär-de. An poçolok aga.